Aramyzda ýoň bolupdyr, salam, o-da salam diýer. Hiç haýsynda sogap ýok şoň. Azajygy Esselamu aleýkum. Ýogsa-da Selamun aleýkum. Onuň bu tarap saňa Waleýkimessalam diýmeli. Bir adam saňa Esselamu aleýkum diýse, azajygy Waleýkimessalam diýmeli. Eger ondan gowrak salam berjek bolsaň, Waleýkimessalam we rahmetullah diýmeli. Allah şu zatlary Kuranda aýdypdyr. Ve iza huyyitum bi tahiyye fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wagty ki size bir salam berýär, Allah söýýäni şi. Öňçe şondan ýa gowrak beriň, ýogsa-da şoňa aýdanyny aýdyň. Esselamu aleýkum we aleýkum esselam diýmeli. Biri Esselamu aleýkum diýende sen ondan gowrak jogap berjek bolsaň, we aleýkum esselam we rahmetullah diýmeli. Biri gelýär Esselamu aleýkum we rahmetullah diýse, azajygy şuny şoňa öwürmeli. We aleýkum esselam we rahmetullah. Şondan azaltmana ejaza ýok sünnet tertipde. Emma ondan gowrak jogap berjek bolsaň, Waleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh diýmeli. Biri gelýär aňyrdan-da hemmesini aýtdy. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sende näme etýäň ştada? Waleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Bir rowaýatda şuny gördüm. We bir rowaýatda fakat waleýkumessalam diýseň-de bolýar diýipdir. Wagty bir adam kamyl aýtsa. Emma käwagtlarda bolýar mundan-da artdyrýarlar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh we magfiratuh we falanuhu. Ondan aňyrsy sünnetden sabyt däl. Bäzän ahadysda gelipdir, ulamalar nähi edipdirler, Sünnetçi, Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.